yamandan ýaşy köp, gedýän şükürde. Yekdik kümsüklerim geň görmellär, sen säp ýören ajitem mar köçede süňk berseň bermeli, üns bermellär. Goýarem käne bäşün ýalançyň, kıyamata goýanok hiç kasasy, näme kümledip börmek için jan saglygy aýamaly esasy. Bir gün atyň çykar, bir gün büdürär, kalby päkler ahir yeter murada, öz süýün bennesin ýalkan gulny, beýgalla goýýan näler garada. Aş bilen urmaly, daşlap urany, düşman gepden dostlar galmasyn nepden, her kim eder özüne eder, arasa çyksa bar, maksatda depdir.